Serdar etrafında 77'lik belgiler ýygnalyar. Häkimiýetler Balkan welaýatynyň Serdar etrafında öňü 77'lik bilen başlaýan awtowloglaryň döwlet belgilerini ýygnaýarlar. Türkmenistanda odun belgili awtowloglaryň sanlary boýunça girdilýän täze çäklendirmeleriň maýyň aýagyna ýady. İýunyň 1-nji 10 günlüğüne çeli tutuş ýurda ýaýylmagyna garaşlýar. Azatlyk bilen gurrunda şolan Aşgabatly Synç Amamurat Bugaýew ýylan tarapyndaky gurrunlary salgylanyp, agdalýan şäherler hakdaky täzelikleri aýdyňlaşdyrdy. Balkan welaýatynyň Serdar etrafyny maşynyň nomerynyň öňü 77'lik san bilen başlanýan bolsa, galat gelen ýerde köçe ýol hereketi gurulugynyň inspektorlary şol awtowlary sıkpaýarlar, hem-de nomeryny aýyrmagy talap edip ýöny özleri alyp gidýärler, hem-de köçe ýol hereketi gurulugyna barmalyklaryny şo ýerden täze nomeryň berilejekdigini aýdýarlar. Diýip Bugaýew habar berdi. Şol bir wagtyň özünde paýtagtly Synçy Türkmenistanda hususy iýeçilikdäki awtowloglar bilen bagly döredilýän kynçylyklaryň inni bir ýyl bäri ýygyderli dowam edip gelýänini aýratyn nygtap muňa mysal hökmünde häkimiýetleriň welaýatlardan paýtagta gelip kire ýedýän hususy awtowloglaryň eýelerinden ulaglaryny ak reňke boýamagy talap etmeklerini agdap geçdi. Ol bu çäklendirmeler baradaky söhbetden soň 77'lik belginiň täzelikde gadagyn edilmegi we onun mümkin bolan sebäpleri hakynda giňişleýin maglumat berdi. Synçynyň sözlerine görä Serdar etrafyna käbir awtowlog eýeleri täze çäklendirmäniň sebäpleri bilen gyzyklanyp häkimiýetlere ýüz tutupdurlar. Ýöne gadagynçylygyň ýerine ýetirilmegini berk talap edýän ýol gödäwçilik gullugynyň işgärleri özleriniň bu çäklendirmäniň sebäplerinden bihabardygyny, olaryň diňe ýokardan berilen buýrugy berjaý edýänliklerini aýdypdyrlar. Şeýle-de söhbetdeşimiz ýüz tutulan häkimiýet wekilleriniň çinleri barada maglumat berip, olaryň esasan kiçi çinli, ýagny kiçi serjant çinlerinäki gullukçylar dugyny sözüne goşdy. Hemmesinin berýän jogaby bir meňzeş jogap, näme sünnüňine bir düşmem ýok. Bize berilen görkezme şeptäniň 5-nji ýylyna çelli, ýagny 11-nji maýa çelli. Serdar etrafyna, Serdar şäherine öňü 77'lik bilen başlanýan döwlet belgisi maşyn dursa, onda wedifen hoşlaşdyňyz gazap ediň diýip berkden berk görkezme berilipdir. Diýip Synç aýtdy. Agdalýan sebitde odun belgiler boýunça gödäwçiligiň güýçlenýänini ünsü çeken söhbetdeşimiz öňü 77'lik bilen başlanýan döwlet belgileriniň ählisiniň Serdar etrafynda baradaky çaklamalary ýerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Özüm şol öňü 77'likden başlanýan ähli döwlet belgisi Serdar etrafynda bir kurrun berýärler. Olam jemi 100 awtowloga dahlan nomerlerdigini aýdýarlar. Diýip Bugaýew ma'lum etdi. Synçynyň sözlerine görä mundan tanlyjy unadal ulaglaryny ak reňke boýadan soň tehnik gurutlyk hatyny almak üçin başdan aýak barlygdan geçip özleriniň gymmatly wagtyny hem-de maddi serişdelerini ýitiren Serdarly awtowlog eýeleri indi döwlet belgileriniň çalşyrylmagynyň özlerinden talap edilmegi bilen şol bir prosesiň, ýagny tehnik gurutlyk hatyny almak üçin derur bolan barlygyň ýangadan gaýtalanmagynyň özlerinden talap edilmeginden huwatyrlanyp ünje galýarlar. Bu çäklendirmäniň tutuş welaýaty degişlidigi ýa-da däldigi bilen gyzyklananyny aýdan Synçy, Balkan welaýatynyň beýleki etrapdyr şäherlerine beýle gadagynçylygyň ýokdugyny sözüne goşdy. Ýöne ol awtowloglardaky öňü 11'lik, 20'lik, 33'lük we şuňa meňdeş owodun belgileriň diňe bir Serdarda däl tutuş ýurtda gadagyn edilmeginiň ahmaldygy barada ila tarapynda ýaýran gurrunlary ünsü çekdi. Eger ila tarapynda ýaýran myşmyşlara anandan onu bir maýa aýynyň aýagyna çelli, ulagy iýun aýynyň 1-nji 10 günlüğüne çelli. Şeýle owodun belgi döwlet belgileri ýurt boýunça aýryljak. Diýip paýtagtly Synç Amamurat Bugaýew sözü jemledi. Türkmenistanyň döwlet eýeçiligindäki köpçülikleýin media we habar serişdelerine öňü 77'lik bilen başlanýan belgileriň awtowloglarda gadagyn ediljekdigi baradaky ila tarapynda ýaýran gurrunlar agdalmaýar.